Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Öňümüzdäki ýyl Türkmenistanyň görnükli akyldar Matumuly Pragynyň 300 ýyllygy bellenilýär. Häzirki zaman türkmen döwletçiliginiň pikir binýadyny we paýhas maýasyny esaslandyran Dana Şahyr türkmen halkynyň hakydatyny öçmejek ýyl galdyrdy. Pragynyň eserleriniň içinden eri şargaç bolup geçýän halk düşünjesi, ýyl bolmak ündegleri, agzbylyk we jewitlik çagyryşlary hem-de ahlak wagzlary türkmenler üçin asyrlar boýy şamçyrak boldy. Takdirin türkmen dünýäsini sinaga salan agyr şertleri 3 asra çeken belentli pesli we çarkandakly öwrümler türkmen halkyny Matumuly Pragdan juda salyp bilmedi. Türkmen halky taryhda duçar bolan agyr sinaglaryna garamazdan Pragynyň eserlerini tutuş süňüne siňdirdi. Onuň goşgulary döwlet senatyna barabar belentlige beýgelip ruhy mukama öwrüldi. Matumuly Prag baradaky şeýle pikir garaýşlar türkmen halkynyň ruhy hazinasyny öwrenýän köp sanly edebiýatçylar tarapyndan berk nöwtalýar. Dünýä türkmenläriniň nomuty aksany Matumuly Pragynyň dowlany gününiň 300 ýyllygynyň öňü tirasyny onuň türkmen dünýäsine sarpasy barasyna söhbetdeşigi gönükdirýär. Biz şeýle möhüm seni münasibetli Pragda ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşik geçirdik. Hudaýberdi öňümüzdäki ýyl meşhur türkmen nusxawy şahyr Matumuly Pragynyň dowlany gününiň 300 ýyllygy bellenilýär. Birinjilik bilen siz dilçi we edebiýatçy hökmüne Pragynyň türkmen ruhy dünýäsine sarpasy barada gir şökmüne kinamagy gurrun berip bermisiniz? Elbetde Matumulynyň türkmen halkynyň ruhy dünýäsindäki orny ýören ýokary, ol özem gaçy köp taraply, meselem durmuş şertlerini alyp göreliň, durmuşdaky ýagdaýlar adamlaryň özara gatnaşyklary, namart adamlar, şoň bilen birlikde mert adamlar, maşgala bu paly bolmak, öz gazanýan şöreğini halal gazanmak ýaly meseleler bilen birlikde döwlet derejesinde köp pikirleri aýdyp berýär Matumuly. Şonuň bilen birlikde Matumulynyň poeziýasyna dünýä bawatyna meselem 3 bölegi däli derýär, bir bölek ýerde Müngowga diýip şol ýeriň 75%-nyň suwdugyny galan 4den 1 böleginiň gury ýerdigini aýdýar. Şoňaly ilmi pikirleri de bar. Şonuň üçin Matumuly giden bir umman. Ol adamzady, onu türkmen halkyna her kimiň öz ukybyna göre ilim almagy, düşünje almagy, köp zatlary akyl ýetirmägi çeşme bolup durýar. Indi deňeşdirmek maksady bilen şeýlerek bir sorag bilen ýüzenesiň gelýär. Matumuly Pragy Sowet ýyllaryna we garaşçylyk ýyllaryna nähili öwrenildi? Onuň sarpasy haýsy döwürde has bilente tutuldy? Matumuly şol ilkinji Türkmenistan garaşçylygyny alyndan soňky ýyllarda ilkinji öwrenilen hem öňe tutulan şahyr Matumulynyň golýazmalaryny bir kitap edip Berdi Kerbaýew neşide taýýarlapdyr. Şol işi Berdi Kerbabanyň ören oňut iş, gowy iş, şol kitap türkmen halkyna uly ruhy maddi baýlyk beripdir. Ýöne ol kitapda bir näçe ýalňyşlar bar. Bilermenleriň aýtmagyna görä harp ýarmyşlary hasam köprek, sebäbi şol döwürde edipdiňiň çalyşýan döwrüdi, ýagny jezidi edipde geçilýän döwrüdi. Şoň üçin bu ýerde harp ýarmyşlaryň, ortografik ýarmyşlaryň boljagy tebiýat. Şondan soňky ýyllarda Matumuly ýazgaryldy. Ýagny ol bir halky aýratyn döwlete çagyrýan şahsy hökmünde, milletçi hökmünde ýazgarly ýöne soňky ýyllarda ýaňadan Matumuly dolanyp geldiler. 50-nji ýyllarda şondan soňky döwürde Matumulynyň bir näçe eserleri çap edildi. Kitaby ýygyna 2 tomlyk goşular ýygyndasy da bardy. Ýöne öwrenmek meselesinde bir näçe kynçylyklar boldy. Sebäbi Matumulynyň däl diýilen goşular Matumulynyň ady bilen berildi. Ol diňe gylçmilla degişli golýazmadan 214 goşuýunyň bardygy aýdylýar. Şoň bilen birlikde beýleki nusxawy şahyrlardan Matumuly geçen goşular bar. Ýa-da bolmasa özüni şahyr saýan adamlaryň Matumulyň adyna beren goşulary bar. Ýöne muňa garamazdan Matumuly öwrenildi. Matumulyny hem edebi taýdan hem tarihi faktlary açýanlygy babatda hem de dil babatyna türkmen diliniň kämilleşmegi meselesinde öwrendiler. Türlü gurullardan öwrendiler. Men Sowetler döwründäki edilen işleri şol döwrüň alımlarynyň derejesinde belli bir derejede oňat edilen iş diýip hasap edýän. Pragynyň goşgularyny köne türkmen diline ýa-da has köp arap fars sözlerine duş gelmek bolýar. Ýöne muňa garamazdan
şahyryň eserlerini edip häzirki güne çenli halk arasynda meşgullygy saklap galypdyr. Her işini türkmenliň arasyna Magtymul Pragynyň eserleri okulýar, ara alyp maslahatlaşylýar, onuň eserleri aýdym edip aýdylýar. Bu ýerde ol bilen bir düzgüni konsepsiýany göleginde tutmak gerek. Sebäbi Magtymula ilki girişenlerine meselen bir alim Magtymulunyň dilinde şiwe sözleri diýen temadan alimlik dissertasiýasyny gormakçy bolupdyr. Şonu oňa beýleki alimler paýhasly adamlar garşy çykypdyrlar, gelin Magtymulunyň dilini bölmädiň. Magtymulunyň dili tutuşlugyny edebi dil diýip hasap edipdirler. Şol ýörelge ören dogry, sebäbi Magtymulunyň ulunan sözleri bir göräýnäge şiwe ýaly ýöne ol bütün Türkmenistanyna ulanylýan söz. Ýagny Magtymulunyň eserleriniň dili Türkmen halkynyň dili. Şonuň üçin Magtymulunyň dilini Türkmen edebi diliniň düýbi, kökü diýip hasap etdiler. Şol ýörelge ören dogry. Şonuň üçin käbir sözler meselen könüçül eşdilýän ýaly bolýar. Ýöne aslında ol beýle bir köne däl. Eger biz dünýä derejesinde deňizek, meselen Shakespeare'in ýazan dili häzirki zaman ingliz dilinden köne. Shakespeare'in dili has könedigi bildirýär. Ýani derejesinde könülüşen. Ýöne Magtymulda entek şeýle ýagdaý ýok. Magtymuluny şunyň türkmenleri de oňa edip okap bilýärler, hem oňa gowy düşünýärler. Elbetde onuň içinde arap, fars sözleri ýeterlik köp. Elbetde olam şol şert bilen bagly, sebäbi Magtymulunyň çykyn mektebi, terbiýe alan mektebi, dünýä garaýşy, düşünjesi şol şertler bilen bagly. Ikinciden, Magtymulunyň eserlerine ören döwre bap bir adamzadyň hemişelik okuyan, öwrenýän şertleri var. Meselen bizde dini kitaplar var, Tevrat var, İncil, Zebur, Kur'an-ı Kerim. Şol kitaplar adamzat ne barıp ençeme asırlardan beri şol kitaplar adamzat öwrenip gelýär. Olary gaýtalýar, hem şonuň manysyna düşünmäge çalışýar. Şol ideýalar Magtymulunyň eserlerine bar. Şol ideýalaryň Magtymulunyň pikirini könültmän saklaya, täzeligine saklaya. Her bir döwürde şol aýdylan pikir nähilidir bir şert bilen seň aldyňdan çykýar, ol özüniň könülmeýänligini sana subut etýär. Şonuň üçin Magtymuly mydama canly, Magtymuly mydama bizim golaýymyzda, Magtymuly mydama bizim edebi mektebimiz bolup durýar. Her bir milletiň, her bir halkyň özüniň beýik şahsiýetleri, nusgawy şahsiýetleri bar. Şunu noktaýlardan Magtymul Pragy türkmenler üçin nähili göreldi görkezdi. Meselem, onuň maşgala dünýäsi, adamlar bilen gatnaşygy, el arasyna filaw sarpasy, häzirki gün türkmenler üçin nähili göreldi bolýar? Haýsy ugurlardan nusga bolýar? Elbette men onuň maşgala ýagdaý barada belli bir zat aýdyp biljek däl. Sebäbi bizde ugurjylygyň serçinme hal boýunça Magtymula dolu düşünmek mümkin däl. Ýöne biz Magtymulunyň şahsy durkundan çyksak, onuň ören beýik adamdygyny görüp bilýär. Yine şu yerde men yeri gelenine bir zat aýdaýyn. Meselem Daniýada Anderseni döwlet baýdagy döwlet giyimini bilen bir hatarda goýýarlar. Şonuň aşagynda edil Daniýada döwlet baýdagy nähili hormatly bolsa, döwlet giyimini nähili hormatly bolsa, erteki ýalyp geçen ertekiçi Andersen şol derejede goýulýar. Ýa-da bolmasa egerde biz Awstriýany alyp görsek, kim eger Wien şäherini bolup gören bolsa, şol ýerde bütün şäher Mozart diýip demalýar. Bar ýerde Mozart şol maharhanalar, kafeler, egerde sen koşy içek bolsaň ýa çaý içek bolsaň ýa-da bir süýji iýjek bolsaň, şol ýerlerde de Mozart bar. Ine şu süýjüni ýa-da şu bişirilen nahary Mozart goýupdyr diýip. Olarda aşa güýçlü hem uly bir ägir uly guwunç bar. Edil Magtymuly, edil bizde o derejede däl. Magtymuly her kimiň öz ýüreginde, her kimiň öz kalbynda. Sebäbi Magtymuly oğlu bilen bütün Türkmen halkyny birleşdiripdir. Hemmesini, onuň bir bölegini däl. Hatta Türkmenistanyň bölünip giden türkmenler bar, häzir Stavropoliýada ýaşaýar, Astrahan'da yaşayanlar ya da Tacikistan'da yaşayanlar, Özbekistan'da yaşayan Türkmenler var, Afganistan, İran var da asla görüm yok. Şoların arasında da, ehlisinin arasında beyik bir ağzı verirliği dörediye. Şunun bilen birlikte Magtymuly
şol halkın ählisine bütüni bir edebi dili berýär, edebi birligi berýär. Magtymly olara ruhy birligi, ruhy golaýlygy berýär. Ne şol ägir ulu hyzmatlary üçin Magtymly bizim aramızda türkmen halkynyň arasynda ören beýikligini saklap gelýär. Ýakyny Türkmenistanyň öňkü prezidenti halk maslahatynyň başçy Gurbany Berdimuhammedow Magtymly Praga barada bir goşgy ýazdy. Siz şu goşgyny näil garşydyňyz? Okak gördüňizmi? Goşgy size näil täsir ýetirdi? Täsir galdyrdy? Men o goşgyny okumadym. Men aslında dogry maýsam Berdimuhammedowyň ýazýan zatlarynyň hiç birini okamok. Şeýle onu men wagtym ýok, mümkinçiligim ýok. Hiç şeýle men şoňa bolan hewas ýa-da bir wagt ýok, mümkinçilik ýok. Şonuň üçin men okumadym. Darda gepleşýümizde Magtymly Pragaýynyň bir goşgy bilen tamamlaýaly. Beren gürüňiz üçin köp sag bolun. Ol gaty gowalar şeýle Magtymly bizim durmuşymyzyň ähli böleginde bar. Magtymly bizim toýmuzda da bar. Magtymly bizim gama watan wagtymyzda da bar. Magtymly bizim durmuş kynçylyklary bilen ýüze-ýüze bolýan fursatymyzda da bar. Magtymly bizim durmuşymyzyň ähli şertlerine bar. Şoň üçin Magtymlyň goşgy kolmagy ören yerlikli bolar. Ey yaranlar ömrümden geçti diýip ağlaryn, gitti aklym ornundan çaşdy diýip ağlaryn, giden gelmez ýolundan, dönmez yaman pälinden, diýanet halk elinden uçtu diýip ağlaryn. Häzir biziň zamanyny, yaman sözler zywanyny, zulüm işler jahanyna joşdy diýip ağlaryn. Bu eýýamny betkärler, yüz tilgile aldarlar, kany niçe dildarlar geçdi diýip ağlaryn. Niçe sada deň duşlar, şeytan biligin başlar, yüz döndürüp gardaşlar gaçdy diýip ağlaryn. Görüň pelegin oýunun, üzer älimiň boýunun, ne jenanlar yer goýunun goşdy diýip ağlaryn. Magtymly dir merde, dünýä bentdir ten perde, bir başym santyz derde duşdy diýip ağlaryn. Reygan eyledi. Gaýgy gamny eziz ömrüm soldurup, şum pelek azabym reygan eyledi. Yazan kitaplarym sile aldyryp, gözlerim ýygyny girýan eyledi. Gafyllykda düşman aldy daşymyz, dargatdy her ýana deňe duşumyz. 5 ýylda bir kitap eden işimiz gyzyl başlar alyp weýran eýledi. Bir neçämiz goly wagly, gul bolup, neçeler ýygyny sargyryp solup, kimi berip onuň bahasyny alyp her kime bir belli baha eýledi. Şum pelek bir rehim maňa bildirdi, ağlamakdan gül ýüzlerim soldurdy. Bol ýazma kitabym sile aldyrdy, düşmanymy jeyhun derya eýledi. Niçeler dünýäde boldy bir kişi, neçäniň agzyny doldurmaz aşy, neçäniň matamdan gutulmaz başy, gije gündüz wabeyle ta eýledi. Köýdürer şum pelek zulmy jepasy, yalanlar inanmaň ähdi wepasy. Magtymly ýok bu sözüň hatasy, pelek elip kaddym duta eýledi.